Günaydın, ertiriniz hayırlı olsun. Qoğum ýagdaýlaryňyz köýnegi şeýle gowurdum da bizde tatiliýe Ardanjak. Türkmenmede öwreňizde 66 manada gelýär. Qoğum ýagdaýlaryňyz hayırlı jumalar. Gowy dilegler edýän men size. Ýüregiňizi besen ähli arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bereketli gün bolsun. Sağlıklı olsun, hemişe gülüp gidin akılım. Dinç sorağa bir sumsuz deyip yaptır ama şoňa köp adam yaptır sumsuz näme deyip. Sumsuz yeňilirä, guş kelere, kilçiqilere ya da oglanlara şoňa işlere diýilýär. Sumsuz diýmek şo, men bilişime görä ya da ilki ýalňyş bilýänler. Akılım günüňiz hayırlı, bereketli bolsun inşallah. Geçmeseňiz bir zat aýtjak, geçseňiz hem geçiberiňler artmak gerekkä. Ýüzüňizde güýrtük iýdi, ýakal iýdi ýa-da şoňa güneş iýdi bolsa, ýüzüňizde meselen problema bolsa, ýüzüňizde ýakal zat bolsa, nemedim, okulup gul ýa-da lavanta alyň. Lavanta ýok bolsa gul alyp alýan, ikisi şo bir zat etýär. Yüzüňizde düýrtük baý bolsa, yüzüňiz ýagly bolsa, hökmal limonna ýuwmaly. Yüzüňiz kombiniribini yüzü bolsa, ýarsy suha, ýagly bolsa, hökman alawaýa ýuwuň akylyp. Yüzüňiz gaty suha bolsa, hökman okulyp düşse ýuwuň belli. Arkalyň şu widiamy. Almak üçin 864, 60, 98, 88 ýa-da 61lik 83, 83, 87 numary bilen habarlaşyp alaň akylyp. Bol bir tebii sağın yüzüňizi, gözüňizi arkaýyn ýuwup sokup bilýär. Hiç hili açtmaz. Tebebi. Dünkü kabaçkyň olady. Mücver etdik. Näme goşdyň abla? Näme şonu çıkardım. Çorkadan geçirdim. Yumurtla, adaçyk un, pripravacyklar, burç. Ondan soň ikinci näme çysnok çıkardım. çysnok ýekece. Adat yaman gowal ýaşan barlar gürümdaşyna aradyn kal salad edip bilýän hem diýetski hemem gaty doýurjy makaron ýani alyp bolýaňyz içine ne diýär edeň wagtda şeýle ýagda düşürýäňiz. Ana. Ýok, başga. Garada şeň ýagda gowuryp alýar. Gowal ýa-da garada gitmeli. Güneş kremleri çağa, uli, kiçi, erkek, ayal, tapağı yok. Hemme kişi çalıp bilýär. Diňe ýüzüňize däl, awaza gideňizi, ennam janyňyza, garaz güneşden goramak üçin hökman çalyň. Bahasy 200 manatdan ýöne gaty az mykdarda çalsaňyz, göni ýaýrap täsir etýänler ýadyňda düşýän bolsa, udy ışıgyny barlap görkezipse, şoň üçin gaýrat edip gaty çalsaňyz, yüzüňize düýrtük çykaryp bilýänler, gaty güýçlüdir men kremlama ikisi. Şoň üçin sizden haýyş öz mukdarjygyny azaja edip ennam janyňyza, boýnuňyza, elleňize, çağalaňyza arkaýyn çalyp bilýäňiz. Näşe edip hidil edýäňiz, hidiller edersiňiz. Hökman güneş kremisi da şaryk çıkmaňa. Mehmanlar bugün aýyň 20-çi hepdeňem 5-nji güni. Biň täze zatlamyz kän gelip başlady. Ahlatda görkezdirýär hemmesini. Gowuşlar ýa şalbar, balajyklar, bular ýaly oýşa zatlamyz, balajyklaryna her hili görnüşde arkaýyn gelip alyp bilýän gowja ýupka koftaçyklar. Holaram çek uly beden zatlamyz gaty kän geldi. Onuň bular ýaljak. Gowy odat keten balaklamı diýerler, leon marketja, jugu wa gowja renk görnüş gatken arkaýynjak gelip alyp bilýäňiz. Hemmeňize de garaşat letni gowja jeanslar, gatlar gatken zat geldi. Ýoşukdan hemmesini görkezdirip geçer. Bayramda da işleýänler. Taýda çağa bölümimiz var, berde takımlar, gowja futbolkalar, jeanslar. Näş futbolka näçeden ýyldızym? 180 liradan etiket kalıptır berde. 180 liradan şu näçeden kroplar 70 liradan. Bu da 180 liradan meselen gowja futbolkalar. Ondan soň uly beden zatlarymyz bar. Bular ýalyk ýukajyk jeansçyklar bar. Ene şular ýaly, bular ýalyk nemeler meselen şunu görkedeýin. Ene
neme oyşankı bula. Bu da oyşankı ne. Yaman qowja ene bular yaljaq miyular va ene. Şeyle gorkodayn qowja balacıklar va yubka koftalar va şular yalaq ene. Gorkoduşturayın. Qarad gelip alıp bilýäňiz. Ene ulu beden stapel islemimiz va. Like basaňyz. Like basaň tere ulu beden şular. Normal beden däl, aşağı takımlaryna seredin. Braşyny gorkoçak bolýan tere. Ha, baram. Ene. Seret şunu. Atılmışlar. Prosta ben allyp çağırýan näler. Ýöne görmäne gelin. Tere renkler amma şulan. Ene. Mene. Liboy original firmalar bilen barlap görän. Şo birabarda. Bira näme gorkoçak bolýan, näşe gorkoçak bolýan. Seredin. Mene. Turkullap dur, şorçuk takım bular. Şorçuğu i isi var. Renkleri mine şular gorkoçtur. Şunça da renki var, görünüşken qara renk ama her hilek renki var. Prosta gelenizde hükman yuqar katazmada qatken eşik vardır. Yeki aylanıp görün. Bunu kılın. Sen neydin mi meni görün like basya diýbegünün? Köyneklemedi gorkadel. Seret şu jagat stapel şulan hemmesi. Bular 600 liradan owadan köynekler geldi. Ne seredin göğü va, qarasy va. Neme. Ştaýsa biýliňde gow oturýar, ha. Onuň soň aşagam gowja giýinje bolup owadan oturýar, bahasam 600 liradan. Ene renklerem kan aqça şular ýaljak. Gowja krasowka bilen giýýäňiz çıkyp gidibermeli. Bular gelenler şunu köp soradyňyz. Liboy ýeri keýkip bilýän. Bular geldi. Kamallar geldi. Şunça da renki var. Bulan bahasam 560 liradan. Ene materiala. Ken gör ha? 560 diýen. Ene ken görnüşi var. Ene. Wadan şular ýaly kofta giýdim. Ene biz satýar. O şa materialam. Ne duruşu adam owadan şunun bedeni şu var medium beden. Renk neçe renk vardı uşun? Yubka kofta? Yubka kofta neçe renk var? Bir 5 renk var arkaynam. Ene owadan. Bular ýalak var. Seredin gowja dognan bularam takım. Bunun 5, 6, 7 görünüş renkler var. Jugusy var. Oturuşda adam şular ýalak ýaman gowatýarlar. Her hiljek renklerim var. Gelip alıp bilýäňiz. Bu takımlaryň bahasy näçe dakylym? Hawa. 1100 lirada bahasy var. Prosta materialny görüp allyp çağıran materialny görüň bolly. Näde oturuşy. Ne öldüm aldım giydim emeýe. Başka da 5-6 tane renkler var şulan ha. Yaman gowja bu gaty gow oturýar isimdäki şu medium her kim öz bedenini alıp biler. Bahasy 1100 liradan. Indi men size näme gorkoçak bolýan gaýdylar. Oglanlar hem gortdylar sebäbi söýgüljüňize zaryňyza kadar kalysyny diýse. Ne şular ýalak gowja saşagy nemelerimiz var. Gowja materially ene ýağlyk çörçük markalar var. Bahalar näçe şulan? 200 liradan başlaya. 200 liradan başlaya. 350 çenem gidiyor. Qatken görnüşde pijamalarımız var. Pijamalarımız reklama gerek geliyor. Onu da small'ın 6x seçeni pijamalarımızın görnüşleri ve nemeleri vardır. Näýleýän fasonları da üýt goýan, gat goýdur salam goýmaýardylaňyz. Arkaýyn şu var ya sizin kargolaňyz. Niye Türkmenistan'a gidiyorsun? Türkmenistan'a gidiyorsun, Türk'ün içine gidiyorsun. Oy bıçağalları. Gittim men gideyim. Bayramda hemen ala Qaraşäpik aýtdym. Başka aýtmaly goýmaly zat barmy Ýyldız? Başka aýtmaly goýmaly zat barmy? Bayram. Hawa pişmerşe bayram. Tarikler ýene gelýär, içeşiklerim gelýär hawa. Bu çıga indi biraz onlar ağlar. Yani asmana yerime ýoklar. Hawa depoda oýda köpsini. Şoň üçin olar biraz ağlar. Şuna onuň ýeti bolsa ýene gowdatlary getirşdirer, paýlaşyp
Biraz işlemme, almal koymal dağıtlama, qoğucada taptam size de görkederim paylaşır, tapmadan paylaşmar nakırım. Öyle varama başardı işlemme, siz söyleyen hemen de karışan gelenlerine de ayaklanırız. Şu öyle gelim de, tamam ne yapacak var ya? Dur, oturanımdan da onlar temizlenir. Karaç Türklerde bir söz var vacı. Akşam güneşi ovadan adam yüzünü oraya diye. Güneşte otursan olur da saçı olur da iyi otursan. Güneşte oturamam ama vacı. Tabii gele iyiyimden. Anan bana. Halalo. Neden eter? Şu tarafa teritten bunu dur bu tarafa. Tamam sus. Gençte de eğitti beni o kadar edeceklerle. Pamuk. Pamuk. Ne çocuğa değil. Yemiydi. Dur. Şurada ziskana miysen var ha. Ay o yeni yapası elmayım kalkmadan. Dur. Dur oğlum dur. Dur dur. İstediğim yayı onda. Halalo pamuk. Ece hıyarda asmır oynuyor. Koca kino göreyim haderle. Netflix'ten. Bir kino tapdım. Hader. Men görüp başlayın qoğursa men size de aytarım. Qoğurmasa aytman. Bider wagtyň alýar käbir kinolar. Şonça çykdy edip diýene çıkaranyňa degen akýan käbir kinolar. Meselen bir senarist men ýanyma gelse, doglanyňdan şu wagt için 31 ýaşyňa çenni gelmäňe durmuşyň aýt diýse, gon 5 sezonlyk kino çykýar menden şumar. Aydıp berjek men. Yok mu tanışlaňyz, bilişleňiz, senaristler zatlar? Ha? Ha? Şahırın da diyemiyorum. Gon 5 sezonlyk kino çykýar minimum. Ben ölmesem yine yaşaksam vapşe kopel gidiyor. Bilýän men. İlerleýän zamanlarda näme bolýan? Tövbe estağfurullah. Oy ne diýen artalım.